Esenlikler oğuz eli. Sağ olasın. Şu an men Exile Lab dip YouTube sahipası vardır. Şu tayda Saparağın, yani Saparıklı'nın haftarlarında cemlenip Türkmenistan arada yazılan emirler var da bilgiler, maglumat, siyasi araştırmacılar, kultura, iqtisadi araştırmacıların üstünden işlenen ürünler var. Türkmenistan'ın antropolojisi hakkında, antropologiya dip orçada kullanıyorlar bu sözü. Şimdi antropologiya näme demek? Antropologiya näme? İki sözden ibaret bir birleşmesinden, yani adamy öwrenç bilmesi, bilimi diýilen many çykýar. Indi şeýle antropologiya içine nämäni alyp barýar? Bir adamyň gelip çykyşy kök, haýsy ırka degişli, milleti näme, yani ondan soň biyolojik yapysy diýär, beden nemesi, guruluşy, ondan soň kultura, ýaşaýyş, ýaşap bilme, ýaşaýyşyny dowam etme şekli, kulturasy, ýani onuň içinde anaňjam bar, edýän işem bar, däpleri, desurlary. Ondan dili esasy nemeleriniň birem dil, nähil dilde gepler, diliniň gelişimi ýyllar boýa, asyrlar boýa nira gelipdir. Bu ýazgymyz açyk uzunrak bolmagy mümkin. Indi Saparağın şol nemesinde görkezýän her şeýle suratyny görersiňiz. Ona Exile Lab dip İngilizce ýazýandyr, YouTube'da izarasaňyz ýa gözleseňiz çykarýandyr. Antropoloji, ýani bir halkyň antropoloji, şol bilim işleriniň üstünde edilen Türkiýe türkçesinde gürrüň ýa-da indi men şonu Türkmenistan türkçesinde gürrüň bermekçi. Näçe suratyny görersiňiz. Türkmenistanyň Rus imperiýasyna golastyna girmegi, ýa-ni Rus imperiýasyny türkmenleri basyp almagy 1881 bilen gutornukly tarih görkezilýär. Şondan näri türkmeniň üstünde Milli Halakeç Komiteti köp gaýtalýandyr. Türkmenistan hem Rus imperiýasynyň koloniýasy. Indi şol biziň 1881-den öň nähil türkmen bardy, soň nähil türkmen ýasaldy. Kara tilini mehanizm üstünde ýöräpdi 1881-den bäri häzirki günüçe indi şol nähil adam döretdi. Milli Halakeç Komitetiň Hayat Hanymam aýdyp geçendir, postsowetus adam. Sowet döwrüniň adamy we postsowetus adam edil häzirki günlere değişdi. Indi men görüşlerimi, düşünjemi ýanky nämede nämeler aýdyp geçýär, şonu Türkmenistan türkçesine geçirmekçi. Indi birinjilik bilen biliň, dilimizden başlaýyn. Dilimiz nähil ýöýdiler ýa-da ýatdan çykartdylar. Tarihi ýazgylarymyz var, Arapçada, Latinde, ondan öňce Farsçada ýazylandyr. Ondan soň şu tarihi kitaplarymyz, zatlarymyz bardyr, şonu unutdurandyrlar bize. Näde unutdurýarlar? Gizlýärler, bilýän adamlara neme diýerler? Çykmaýan mümkin neme diýerler? Basýarlar, gapýarlar, ýankyýarlar, gorkuzýarlar. Saparağda, Saparaqyň görünýändir, akasynyň birden kitaplarını ortağa çykaryp ýakypdyrlar. Näme şol tarihiň ýok etmek şol. Indi dil nädip ýok etdiler? Sen etgörüň dil döwlet mediasy diýip görkezilýän ýerde, Metbugat bolsun ýa-da döwlet mediasy diýip 7 kanal bar, şonda radioda şol zatlar gaýtalanýandyr. Atman döwlet adam üçin nämäniň lideri, nämäniň arkadagy, ösüp barýardyk da ýene ýetip barýardyk. Şol gysgaçyk sözleriň içinde halkymyzdan neme diýendir?
şöyle tine diýäs boly aýtýan zatyňyza düşünýäňiz, özüňiz düşünýäňizmi diýip bir neme berýänler-de, tepki berýänler boly. Näçe düşünýän şol sebäbi ikisiniň halkyň gepleýän dili bilen o taýdak dilin arasy açyk, ýani halka öwrediljek bolýan dilin arasy açyk. Bir zaparaga aýtып da men araşdyrmaşdym. Bir 50-60 sanjak söz ullanylýar diýip. Indi şu dili näme üçin ýok etýärler? Bu dilin näçe baý bolsaň, İngiltere we Angliýa dilinde 7000 söz bar ullanylýan diýerler. Türkiýe türkçesinde 4000 töwerek ýalňyşmasam. Türkmenistanyňkyda bolsa şu 50-60 sany söz bilen nime edip bolanokda, dünýä bilen tarih kitaplary okap bolanok, düşünüp bolanok, nimeni häzirki bilimsel araşdyrmalar ýa iqtisady kitaplar bolsun, matematika, ýani hüner görkezýän alymlar bolsun. Şonda kitaplary terjime edip bolanok. Dilin baýlygy bolmasa, ýani manysyn çykaryp bolanokda. Ine zapara köp ýurtdaşymyz aýtýan zapara gepleýär bolyn düşünemzok diýerler. Zapara akademik dilde gepleýärler, ýani bir iş başaryan adam, iş gören adam şonuň dilinde geplenýär. Bize bolsa öwredilen şol 50-60 sanjak söz öwredip soň bizim nemämiz beynimiz kabul eden nokta gelýän informasiýany. Onuň dilin gysga bolsa, azyçyk bolsa filosofiýa, ýani bir zadyň sebäplerini gözlemek, näme sebäpden beýle bolupdy, araşdyrmak, öwrenmek, şo zatlar edip bolanok. Filosofiýa edip bolmasa da bir saý sebäp sonuçda da bir saý sebäbini bilip bolanok, öwrenip bolanok, halka ýaýyp bolanok. Näçe Türkmenistandan studentlerimiz ýylda näçe ming sany, 100 000 orak okuwçy mektepler bitirýär. 15 000 diýip bularyň resmi belgeler diýip görkezýän 15 000dan ýokary okuwçylar gutardy. Ýani şolar dili ýok, ýani bilimsiz çykýany belli. Hiç zat başarılı, iň bolmaganda jurnal doldurup bilenoklar. Soň şol adamlar, şu bilimsiz çıkan adamlar, dilsiz çıkan adamlar bir Türkmenistanyň gelişmesine peýda salap bilermi? Goşandy edip bilerlermi? Ýok, goşandy etmerler, öte ziyan ederler. Sebäbi bilimsiz bolan soň häzirki imperiýanyň, Rus imperiýasynyň islegi şol. Bilimi kesseň bütün hemme zat kesilýär. Bilim üçin näme gerek? Okuw, öwrenjek bolan dil gerek. Bilim biljek bolsaň. Ondan soň iqtisadiýetinde de bir zat iki adam ýa bir jemgyýet bilen gep düşünşip bir zat öwretjek, hüner öwretjek bolan dil gerek. Şonuň ýaly studentlerimiz biriň ziýanymy da halkyň ziýanyny işläpdi. Indi o tarap sosiolojik tarabyna tinet men şu dilin üstünde durjak bolan men esasy. Ýankaçym ýaly kitap öwrenip bolanok, ene türkmen dili baýlaşdyrylmady ýa-da işlenmedi, işlenenen bolsa birileriň sandygynda durandyr. Gorkup çykmady ýaly edendirler, çykarjak bolýany içerik basandyrlar, ýa gaçyryp öwrendirler, ýurtdan çykmadan mejbur edendirler. Ondan soň diller instituty zat bar. Bar ritual hökmünde ýa döwlet bar diýen, döwlet guruluşlar bar diýen hökmünde görkezmek üçin. Ondan ýurtdaşymdan sinetseňiz bilim kitaplar gelýän däldir. Imperiýaň getirseň, bilim östürip başlasaň, bilime neme önem berip başlasaň, imperiýaň gurnak goýan sistemadan çykmaly bolýan. Onda da koloniýa bolmagyňdan çykmagyň ýollaryny geçip başlaýan da. Şo sebäpden bilim öldürýändirler. Bilim öldürdiňmi, hemme zat otomatik şekilde iýliğine ölýändir. Indi ştaýda men belleşdirdim. Üstünde ýoş ýörän, azık uzun bolmagy mümkin. Türkmeniň
Kökü barada näme bilýär? Dil aýdyp geçdikinde kökü näme? Türkmen indi döwlet mediýasy ýa-da bir ýandaş mediýalar diýerler. Şolarda näme tane Oğuz türkmen bolupdyr biziň taryhymyz diýerler da. Ol beýle däl, ters görkezýärler. Oğuz han biziň atamyz bolupdyr. Oğuz han bir nemedir? Bir orundur. Onuň her türlü atly bir şu halkyň içinden biri çykyp Oğuz han bolup bilýär atlaýınça meselem. İşler ters alyp barsa ýa-da başarmasa aýrýarlar da Oğuz hanyň der. Oğuz han oruna derkene birini getirip koýarlar. Toylar bilen ýani maslahat diýmek, gurultoý diýmek da toy. Indi şu taýda Oğuz diýmek näme diýmek? Biziň kökümiz Oğuz bolup geçdi. Howa näme bolup geçdi? Näder adynys taýda 550-nji ýyl bilen 744-nji ýyllar aralykda Oğuz boýlary bolup geçdi. Nämenin boýlary? Türkleriň 24 boýunyň birleşmesine Oğuz boýlary diýildi. Oğuz sözüniň manysy näme diýmek? O, ýani ok. Uz diýmek, ussat diýmek. Okuy ussat, okun ussady ýani okuy urşmany diýmek de, garap urşmany başarýan ussat adamlaryň toplanan ýeri diýmek Oğuz. Oğuzlar diýmek. Ine şu wada aýtduk da Türkmenistan türkçesi diýip. Barymyzdan biziň türk topluluklary Türkiýede Cumhuriyet hem türk toplulugy. Türkiýe türkçesi diýsen ýok öýle de orada at bolarmy? Türkmençe diýip barýar. Onda türkmençe bolsa Siriýede, Irakda, Owganistanda, Gagawuzlarda türkmençe. Olara da türkmençe diýip. Türkmen diýjek. Olar hawa türkmen diýerler ýöne türkmençe diýip bilmersiň ha olara. Şonuň üçin Türkmenistan türkçesi, Türkiýe türkçesi bölünýändir. Alymlaram şonu şöýledigini şo ýagdaýda ýöretýändirler. Göwnetdim diýip ortağa çykyp aýtmak däl, ýani ýalňyş bilgi bermeli däl halka. Ondan soň biziň kökenimiz nädip görkezýärler? Türkler ýani musulmanlaşmak, haýa islam dinine geçmäke sakal ýokdy. Sakal başga garaýyş bilen seredýär ekenler. Uzun saçy bolupdyr, murtly bolupdyr. Gıýlanmaz. Hatta erkeklerim ýa-da saç uzun bolupdyr, gıýlanma saçyny örüp goýardyr. Indi Aşgabatda paýtaht diýilen ýerinde Oğuz hanyň şekli bardyr. Eran sypatly, etgörkezlen sakally zatly. O döwürler Oğuz boýlar, türkler Oğuz konfederasiýasynda birleşiginde ýaşap ýoklar sakal goýlanokdy. Oğuz han diýip görkezler. Bumin kagan, Bilgi kagan, git gara 4-5 tane kagan bolan. Kagan diýmek han. Yani başga da bir tarih öwretdiler. Biziň kökümiz şo diýip Gök Türkmen döwleti diýip. O taýda indi şo taýda diňe bir san söz dogry Gök. Gök Türk kaganlygy bolmaly aslında. Gök Türkleriň kaganlygy, hanlygy diýmek. Gök Türkler döwründe Türkmen ýokdy. Türkmen soň näme bolan soň islam gelen soň Türkmen boldy. Ýani öňkü türkler Türkmen adyna. Döwlet sözem Arap sözdür. Olum Araplar gelen soň ýani islam gelen soň döwlet söz ortağa çykýar. Onuň il sözi bar ýa-da hanlyk diýip geçýär. Ýani bir de ýalňyş öwretýärler. Her adet ýalar Türkiýe Cumhuriyeti ýa-da Altaýdaky ýani Kışgadaky Russiýadaky Gagawuz diýersiň, Owganistan, Eýran türklerine bir türkmen diýip tanaýanlarymyz bar. Irak. Şo taýdaky türkler bilen kökümiz birdigini görkezmejek bolup, ýani iň barky bäki Türkiýe bilen olar türk, bizler türkmen diýip bölüp durandyrlar. Aslymyz kökümiz bir. Bärde de şol Oğuz boýlary ýaşapdy. Ine men Saryk tiretinden türkmen. Ýani aslında şo näme? Taryha teretsek, Saryklar sallarlardan çykýar. Ine Saryk sallar ýolu diýip bardyr Sarda aýdymda. Ine şol aslında Saryklar sallaryň içinden çykýar. Sallarym 24 Oğuz boýuň biri.
Ine şöýlerek ýagdaý. Ine tarihten kökümizden başga da var da ine. Näme üçin nemeler Ýykan İmran bolup Nusay ýaty Margiana ýaty ondan Maşat Mısıryan var, Merf var. Näme üçin şular Ýykan İmran bolup ýaty, näme üçin şular dikeldiler, terediler. Dini üçün ulanmak üçün belli jewren owadanlap Muhammed'in nemesi buyruğu boýunça şu taýyn ziyaret neme diýerler. Gidin Allah'a çokunun şu taýyn. Näme üçin tarihi binalarymyz galdyrylmak. Tarihi binalarymyz galdyrsa biz medeniýetde ýaşandygymyzy ýüze çykjak. Yani Rus imperiýasynyň bize öwretýän, yani Muhammed'in üstünlüğini öwretýän türkmenler çölde ýygyp beren bir çarwa keneydi. Yani tuvaletler hem ýok, Ruslar getirip beripdir, Rus doganlamaly diýip. Ýoksa Merwede bark görün kanalizasiýa bar Ataýda, şäheriň içinde medenileşdi. Şähere çelek çeşme agy suw gelipdir. Kärler zatlar näme üçin gömüp açanoklar gömüp geldi. Fontana çelle edilipdir. Fontana bolupdyr. Gurp hojalykllarda. Näme öz dilimiz bolupdyr. Yani dilimiz bolan diýjek bolan näme? Ýazma nämämiz? Korkun ýazylar diýip bardyr. Şo döwürden hem türkler özlerine dil gerekdigini bilipdir. Dilimiz ýok bolan wagtda hemmeşi bilýän ýüpek ýol diýip. Şo taýda şondan galan bir söz bar. Şo ýüpek ýol diýilýän. Hataýdan başlap ta bu tarap Bagdada çelle, yani Ýewropanyň bir ýerine çelle. Düşer bolsaň ümme düş diýip. Türk diline kim düşmez diýär. Şondan galan söz şu. Nakıl hukmunda ya ata söz diýsen bolýar. Diýmek yani öz şekliň bilen özüň alyp barşyň bilen yani ümlemek, bir jestikulasyon, yani gözüň oýnatmaň, eliň oýnatmaň bilen gepse diýär özüň içki dünýäni düşündirmek bir hereketi Türk sözüni kim düşmez diýär. Yani demek şöyle geniş halklaryň arasynda Türkçe şöyle bir anlat, yani geniş ýaýran dil hukmunda ulanýardyr. Şu tarihi nemeleri yerler gadylman soň bu taýlar asyl siziň hem däl Eýranlar ýaşapdyr berdi diýip şo versiýany mitelýärler-de Rus imperiýasynyň mahameşnikleri. Ine Ýüpek ýol, Göktepe. Göktepe bizde öwredilen näme şu wagt Göktepe diňe Russiýaga garşy uruşdy diýip onuň Balkan var. Ondan soň näme var? Balkan ýyly, ondan soň Gazawat var. Ondan soň iňsoňda näme var? O taýda Xiva var, Buhara var. Soň iňsoňda Göktepe. Alaty, ahali ýylyna ýani. Birden ondan soň Ruslar gelen soň halk tepki, hatta Sowet Soýuzyna çellerde karşylyk görkezip, bu içinden gelip karşylyk görkezip gelipdir. Ine Maşat Mısıryan gadymy uzboý diýip görkezýändirler. Şo uzboý öň nemeden ýalňyşmasam Amderýadan, Amderýarym aňaky. Indi bize gelen Amderýa bolada ýokardan Täjikistan, Owastan, Türkmenistan arasynda Özbekistana geçýär. Ondan soň bir bölegi şonuň kasba neme ular eken. Hazar deňizine bir bölegi hem şo wagt uzboý diýip görkezýän uwur bilen kasba akýar eken. Şonuň bäri hem neme Maşat Mısıryan da şu taýda medeniýet bolan. Topraklar mes, yani arpasynam, buğdaýnam, hemme zadynam ekip gelen muşki ammarda, yani gülüne çelle ekip gelen türkmenler ataýar. Şöýlerek ýagdaýlar. Ine Kıyatxan nuarada men kitap okatdym. Ýalňyşmasam Gasudarov Kaçevniki. Şu taýda gaty ýalňyş görkezýärler-de. Şo wagt dogry kady okuyan ýöne bilgi dünýäsine çykýandan soň bäri
başka kitaplar okuyan, böyle sin edýän bolan kıyatgan şo döwür ruslar bilen öz işläpdir gatnaşmagy diýip näme dipdir, otanyň ýomgutlary Balkan diňe balyk, ýa mal hal bilen gün görüpdirler, dikwer kelýärler. Kiçi Ýaşym Muratxan ruslara garşy bolupdyr. Uly iki ogly atasy bilen birlikde ruslaryň gatnaşmagyny işläpdirler. Hywa bilen Hywanyň baskysyndan çekinip diýip. Ýok, onuň ýaly däl aslında. Hywa bilen Hywa da goňşy bolan, Alman zat maýda çüýde nemeler bolandyr. Bolyn şo wagt kıyatgan özü nebit galywatar işlerine özü nebit galwalyp satýar eken-de. Russiýa satýan, Azerbaýjana satýan şol döwürler. Ondan ikra balygyny ikrasyny satýar eken. Şonu başta dosturýarlar kıyatgan bilen Rus imperiýasy. Soňam onu kıyatgany ulanýarlar da soňam aldyga salyp ellerinden alýar, nebitinen belinden alýar, topraklaryndan belinden alýar. Ine imperiýanyň sistemine edýän işi da. Şöýlerak kıyatganyň nemesi, başgarak düşünje nemesi, taryhy bir döwür edilişler ýaly. Ýa-da Perman diýip bir kitap bar, Göktepe barada. Kim ýazýar şol bir tarihçi. Şo taýda Tykma Serdar barada, Uret Kan barada açyk ýazýar. Bu taýda näme dikwer kelýär? Balkan ilini, ýani Balkan dagda olanmady, Göktepe'niň sinbagynda günäkärler da. Şolar sebäpkär boldy diýip. Näme üçin biri gidip Türkmenleriň içinden biri gidip Balkanda çalçylyk edipdir, Balkanlar tarapdan ruslar gelipdir diýip. Şonuň ýaly ýagdaýlar görkezýärler-de. Aslında o da tersine bolan. Olaň kitapdaky ýazylyşy däl. Hazırdaryň soňky çykýan nemeleri, bilgiler şonlara başka gelýär. Indi şöýdip de taryhy öwretmän oturuşlarda özleri tualet getirdi. Türkmende medeniýet ýokdy. İş başaran ýokdy. Meýdanda gördük. Dili şu adynda Rus imperiýasy Türkmenistanda koloniýasynda näme oynadýar? Türkmenler häzir Türkmen diýip tanıyan halkymyň içinde tirelen ýerine neme diýerler da baş tire edip koýarlar galanlardan. Şoňam dilini ýörüýte resmi dil edýärler. Näme üçin tek dili resmi dilmişim diýerler da. Ol ýörüýte edilipdir koloniýanyňda. Başka Ýewropanyň kolonizatorlary şöýdipdirler. Mudam-mudam bularym öwrenmek diýerler da şo ýol öwretýärler. Meselem 10 santire wa bolsa Türkmenistanda şoň birini ortaga çykarýarlar. Şonu paýtagtda şolara iş beren kişi bolýarlar. Şolara sen diýerler, gara jahil boýlansaň, bilim aýrylansaň halkyňa aramly böleri jahil bolýar. Ýani ondan soň şo dili ortaga çykarýarlar da bir tirany neme diýerler. Otomatik şekilde bir tirede bölek tireler ezýär. Mesela jahil da başyndakylar jahil, ortaga çykarylýanlar jahil, o tireň içindekiler akyllysyny, ýenesini türmäge basýarlar, näme dogry bolýandygyny açjak bolýanlary, ýazjak bolýanlary ýok etýärler, konslagerler uğratýarlar. Gara şu jahiller başyna ýetirýärler. Onuň sen tireň köpürçdi, sen tireň başarjaň tire, sen başlygyny han sen diýerler. Otomatik şekilde olam jahil bolan bölek tireleri bölek tutmalar basýar. Yani mejnatsanalyny içerki görünmeýän gражданский ушy döretýärler. Yani bir-biriň bilen güýmen görülen ýalda. Bir-biriň bilen güýmesem bizim Rus koloniýada dygmady häzir görüp bilmeýäs. Häzirem jahil bolan aramly ölemler görüp bilen ok koloniýada özüň döwlet mukamy diýip propaganda edilen soň, ağırlıklı propaganda bolan soň şöyle diýip düşünýärler. Indi
Bilim üstünde ýa-ni geç gittik. Ine şöyle nemede de öğretdiler. Tarihin ýok edilende Cüneyt Han var, Edip Han var. Halkyň özi ýaşatjak bolýar. Näçin şolar döwlet tarapyndan sen döwlet bolsaň, garaşsyz bolanmasaň, öz erkli bolsaň, öz taryhyny belerini çykarmala. Gaýsata baýysyny çykarmaly. Nedir bu haýata akyşyň böýleki edebiýatçylaryň, medpuatçylaryň dil geliştiren nemelerimiz var. Muhammed Eldat Baýew taby. Kän. Onäçin şolary şu halk üçin bir iş edenler ortaga çykaranok täbi deňeşdirme mümkinçiligi bolýar. Aýtdym aýan koloniýa türkmenistan falan. Häzirne Guran oly bilen serdary başarýa öýtjär näçe öwürsin. Gaýsata baýyň eden işini ortaga çykarsaň, Cüneyt Hanyň eden işini ortaga çykarsaň, türkmen serdary başda kim bolupdursaň nämedir? Ya Edip Han. Garaz biziň tanamaýan nemelerimiz täze türkmen topraklary üçin jan berip, jan alanlar ortaga çykarsalar ýa-da ine Zenan Şahyramyz var. Dili üçin adet dilim uzunda. Şona psih nemede psih dispanserde nemetdiler, çiwretdiler, diller boýy saklap. Aman Sultan Kekilova. Anna Sultan Kekilova. Näçin şol şahsiýetleri türkmen üçin jany iş bitiren şahsiýetleri ortaga çykaranoklar. Ya olar çykardan halk tamsyk däle. Kim näme iş edipdir? Sen näme edipdiň? Lonqulda myňa edip gepläýänmasaň ortaga çykyp ýa şeýtir gulun şeklinde ortada oturaýmasaň näme edýänsiň? Ya sizler käbir söwdegarlaryň ýa-da Rus imperiýasynyň dikmeleri şoň üçin şu zatlar sistema ýykylmasyň diýip taryhy ýygnaýarlar. Kim Pushkin'i, kim Gogol, kim Yesenin. Öz türkmenlerde näme şahyr ýokmy? Näçin Seýtnalar Seýdin çykaranoklar? Hem serkelde bolupdyr, hem serdarlyk edýärler, hem näme bolupdyr, şahyr bolupdyr. Näçin şolaň eden işler bar ýerlerine? Näçin diňe mahtumul bolupdyr? Mahtumul näme niresin ul näçin ulanýarlar? Häzir şonu geçelim, benim taryhymyz diýip. O ýaşapdyr o. Az bir bolun, akyllyja bolun, baryň jem bolun. Şonuň ýaly goşgular ortaga çykarýarlar. Az bir bol diýmek näme diýmek? Belli bir ideýa ýa-da ideýa däl-de bir adamyň sen başynda bir adam mawata şoň ýalňyşam-da dogramda şoňky netdiýdiň bolýar. Birlik bilen az birlik hersin aýratyn mana çykarýar. Ýa-ni az birlik şoňky ýa-ni bir adam maýdanda etmeli ýalňyşam-da dogramda şoň boýun bol diýdi. Birlik bolanda bolsa bir ideýaň daşynda, bir pikiriň daşynda jemlenmek, ýani halkyň özi jemlenmek. Ýa-ni oz konfederasiýa, oz birleşigi bolanda 24 tane türk boýlary birleşip bilipdiler. Bir ideýaň ýa-da bir pikiriň daşynda. Ana şol birlik diýilýär şoňa. Bulan çagarýanyz az birlik Rus imperiýanyň kuklalarynyň daşynda birleşiň ýaşamaz ýamanamaz edin şol diýip az bir bolun diýip mahtumlygyna şöýdi bulanýarlar. Mahtumlygyna direniň düşmana garşy direniň içiňizde bir haýinler bar bolsa, dönükler bar bolsa, ahlaksyzlar bar bolsa, şolara garşy direniň olar içiňizden ara salam zat diýip ýazan goşgular bardyr. Onça goşgu ýazarda bolmazmy? Bir giden kitaba. Şolar çykaranoklar diýip. Öz mahtumlygyň bize özlerine gerek tarabyny öwretdiler. Şöýlerek ulanıp görüşelim. Şonuň ýaly antropoloji bolanda adamyň
guruluşyny, ýani türkmeniň guruluşyny ütgedýärler da. 80'lerden bäri ütgedip gelýärler. 1880'lerden ne türkmen näme geldi? Öz erkinligi üçin golja sarılıp guruşup bilen, öz ýaşamyny dowam etdirmek üçin ykdysat tarapdan sowda edip bilen, mal bakyp bilen, ekin dikip bilen, öz paxtadan ekip, üzümini ekip, gökseýini ekip, özüni aýlap bilen ýagdaý. Nebit çıkarıp satmany bilipdir hakykatdan. Şol imperiya aramyzda üstüne basyp gelmedik bolsa, tehnologiýalaram öndürmäni başarardy. Ýaňy oturma geçen emelerde, ýyllary oturma geçen ýyl. Şöýlerek, ondan soň Sowet Rus imperiýasy geldi, özüne görä adam ýasady. Karşy dronlaryň hemmesini pulemyotlap atdy. Owany gaçan gaçdy, erkinligini bermejek bolup Eýrana gaçan gaçdy. Ondan galanam elinden owasyndan göçürdiler-de başga bir yer getirdiler. Paxta ek, buğday ekdi. Paxtanyň da ýene ýene de şol kiýatkanyň gazan nebitlerini akitdiler. Rus imperiýasy derewne näme berdi işte adamlarına. Demir ýol çekdirdiler, tuwalet getirdi. Demir ýolam öz üçin çeken da şo paxtandan çıkarmak üçin, yemek üçin, Owanystan'a tarap ýol açmak üçin, kuşgaçylar. Näme gerek olara ýoksa ýol çekmek üçin. Şöýlerek Sowet Soýuzundadyr şonuň ýaly. Zapara aýdyp geçer, zapara usada paxtanyň meselem paxtanyň öndürmek üçin çykdyjysyny, girdejisinden çykdyjysy kendi şo döwrümde şu adam şonuň ýaly. Näme üçin edilýär? Şu adam halky meşgul etip taklamak üçin, jahil etip taklamak üçin. Gara köpüge seň topragyny ilk wagtlança. Bilmem ortadan aýylan mecburan soň paxtadan buğdaydan başga zat ýok. Edip ine reforma edip bilmeýär şu sistemi reforma koloniya. Rus imperiýasyna ýa-da gerek gal näme diýişmeli. Sistema ýykylsa, reforma edilse sistema ýykylýar. Ondan soň sen koloniýadan çykýarsyň da. Şo reformalar üstünden topragy ýerine gaýdyp gelinse. Kala bilim ýol açylsa, Türkmenistan we türkmen halyk gelişip başlaýar. Onuň otaýda sistema ýykylýar da dekolonizasiýa başlaýar. Post-Sowetkus adam döretdiler. Türkmenistan 91-nji ýyldan bäri 1990-njy ýyldan antropolog adamyň türkmeniň guruluşy ütlap gelýärdi ýa-da şol özlerine görä türkmen ýatýarlar. Daşarda bir türkmen şady horram bolup gören içerik ýere başga türkmen. Ýani öz bolmak isleýän, ýani erkin ýaşamak isleýär, näme diýilen, ýaşap bilen. Indi häzir Türkmenistanda 7 milyon halk bar diýip görkezýärler. Ýoksa statistikada ýok. Halky indi bu antropologda azık karşı nämerak başgarak nämede temadan azık çykjak bolarmyn. 3 milyon aşağı ýokary baý bolsa, ama 60 götürem ýurtdaşynda işçen görmüşüm. Doktoruna molum, molumna çela ýurtdaşyna çykyp bar. Indi näme üçin şular ruhsat berýärler ýurtdaşyna çykmany? Sebäbi koloniýa bolan ellerine bularyň elije pul berilýär. Syjaş bölülen döwlet guruluşyny görkezdik. Bardyk görkezersiň diýip. Ondan soň ondan ýokaryny nämeden ok? Hoplu bolýar halkyň köpelmegi bolan üçin. Meselem 3 milyon bolsa, 7 milyon, 10 milyon bolsa, halk eýamçylar koloniýa saklap bilmeýärler Türkmenistan. Näme üçin diýende iş güçerek meşgul etmeli bir zat bilen halky. Oradan halky bu meşgul edip bilmesen ýurtdaşyna çykar aramly ölegde näme diýär? Beýinlerde reforma gelip başlaýar.
bu ýagdaý değil, taryhy öwrenýärler, üstünde syýasaty öwrenýärler. Ondan o sistemi ýykmaň, özlerine gerek bolan sistemany getirmeň uğrunda bolýar. Şonuň üçin bilim aýraýan ölen görünmesi genosit dowam edýär. Sen çağan göwresinde, enen göwresinde belipdi, doglan zaman belipdi. Ýaşlylaryň seniň ýaşyna ýetmenen belipdi. Garap serwet beçin diýersiň ýene diýe su suwuň iýmitinden daşary durşy bilen keseller ölüpdi. Stresden ölüpdi, ýöregini tutduran we näme üçin şunu demekçi bolan koloni bir azajyk adamda döwlet uruşy bar diýip saklamak üçin. Bärden bir çağda o otadan biri öldü. Şöyle men saklap durlar da aýlanşygy. Indi men ýene antropologa geçin. Indi ýanky Saparaň aktorlygynda bolan demenem Türkmenistan türkçesine geçirsek özlerine gerek Türkmeni öğrettiler. Öýünde bir şekil, daşynda bir şekil atomizatsiýa diýip bir zat bardyr. Umydy gyrylýar, umyt gyrylýar ýaşamda. Ýani içindäki awraýly adamlar, söz ýörýän adamlar bardyr. Şolary deregine öz adamlaryny getirýärler. Häkimlikdi getirýärler. Soň sen bir özüň inisiatiwa alyp bir zat neme saljak bolsaň, ýol dikatjak bolsaň, suw çekjek bolsaň, özüňi ýa-da bir ýerden ekin ekjek bolsaň, öz ýaşamyny goýulaşdyrjak bolsaň, ýa halkyň ýaşamyny şonu etdirýän däldirler. Näde diýerin, sistema garatylan sistema sen koloniýadan çykýan. Şonuň üçin topragym onda jaýlar ýykyp berendirler, ýenet berendirler. Şey topraklara kök urmadyň ýaly edilýän. Ýa bilmän de urmaly 30 ýyl mundan daçalaryň ýa jaýlaryň ýaşama berilmeli. Bilip durlar. Ýöne ýykýarlar. Ýa sen kök oturup kök neme bolmaly däl. Kök salmaly däl şu topraklara. Tarihyň ýykylýar. Näme üçin familiýada, seredin familiýalary, näme üçin öz adyňam çağlaňa goýup bolýar diýär. Näme üçin sen ene men asl goýunjylyk bolsam, ýöletin ilindäki goýunjy teresinden bolsam, men aslında şu taýdan gadyr bölümünden ýa gadyr diýip goýup bilýän ýa-da goýunjy diýip bilýän. Ýöne näme üçin maňa dädemim ýa-da babamky goýdurýarlar, men tarihim gitmeli. Tarihim gitmeli, ertek gün bilmeli däl. Tarihim bilsem, men tirämiň başyny bilsem ýa sallardygymy bilsem, gözläp başlaýan öňüne aýly ýaşapdyrym, plan ýerde ýaşapdyrym. Näme edipdirler? Ekindikin ýa bir döwlet il gurupdyrlar, plan ýerde ýaşapdyrlar. Näme erkin bolupdyrlar. Kim soň bizi basyp alyp galypdyr, şol soraglar gelip başlaýar ýa şoň üçin näme diýerler? Ýakynlaşdyrýarlar ene. Ýakynyňdan biri ölüp gaýtsa, ogdaşyňlaryndan aýrylsa, neme adam ýalmaň ýetkise gowy diýendir. Ene göreň mehemeler şo molla smoklara ulanýarlar da. Sen tarihiň, sen ýakynyňa, ogluň, gyýyň ýa eneň ataň, näme üçin sen onu ýatlamaly? Ene molla smoklara şu staýda şu ulanýarlar. %99 molla smokam ön KGB'ni hizmetinde dinden Muhammed'in hizmetinde. Şöylerak ýagdaýlar. Yine antropoloji barada sinde näme goşup biler men ýene adamyň bir özlerine gerek adam yaratýarlar da, yani kökünü bilmeýän, dilini bilmeýän, bilim bolmady. Ay türkmenden adam bolmaz. Sen öz alımlaryny häzirem dörejek bolan alımlaryny ýurtdaşyna kaçmana mejbur etdiler. Ýa kaçmadyklar hem içeride geplenler ýaly ondan ýurtdaşyndan onu bunu getirýärler da, ene türkmenden alym ýok da, başyny jarap işläp ýene bir ýol görkezip beren. Türkmenden adam bolmaz diýen sözem Muhammed'in mışmış bölüm orta aty görýär boldy. Indi halkymyz, indi şöyle orada halkymız var. Milli Halat Komitetinden umytly bolup durdy, öýdemi? Daşardan diýmek. Bu nerede Milli Halat Komiteti? Şu wagt nerede daşarda? Indi daşaryny bulaşdyrmaly. Mähme näde işleýär?
halkın umidini dövmek üçün bölgeden aktivisti diýene diýdi men prezident boljak, men minister boljak diýip duran bölgeden kökübir ýaçaýkalary goýarýarlar. Bular üşýärler birerik. Oho, halk aýtýar bulara. Halkam seni diýýär. Bulara 3 dogry erik tüýlemi. Birleşdiler rahat diýip. Ýa-da özleri de aýtdyrýarlar birleşelim. Halkam seni diýip otyset çykama bular näme diýär? Hani göreli wakaldy. Birleşdik diýär. Birdana bular uruş başlaýarlar biri bilen. Çitden mitolýarlar. Biri renanlara dil ýetiripdi, renan olara dil ýetiripdi. Sen pul orlapsyň da sen näme etdiň diýip çitden mitolýarlar. Taşky diýerler, her bir ýerden gepläp durandyr, aýratyn demedi. Biz aýryldyk, biz näme etdik. Onuň şu taýda jahil bolan halk başta begen ýer umydy dör, birleşdiler bolar. İş etjekler, köpel başlady. Bizim gymyldasak diýip, endamyň gymyldaپ başlaýar bolan. Birden apytrak diýerler, hay diýip. Şu taýda umydy bölünýärdi halkyň. Şu umydy öldürmek üçin edilen oýunlar öz adamlary. Nerede süpük adamlar hem tapıp diýerler. Süpük olmasa, aklı olsa ol işler etme de halkyň ziyanına işlemesin. Etika. Yani sen Türkmenistan üçün canın yan olsa Türkmenistan'ın ziyanına işlemesin. Karaşay üçün ya Muğut üçün ya bir yerde sana. Özüm yeni bir oyun oynayarlar. Bu yani başka tema olin son devam eden ben aýratyn temadan çıkmayın, antropologiyadan çıkmayın. Şöyle ya da ildeşler, yurttaşlar. Dilimi de yogat diýerler. Dilimi de yok olan, bilim getirip olan o. Yani, dilim olmadan näde? Kitaplar tercüme edecek. Ya bir adam sayfalarını aktaracak, filosofski düşünceler edecek. Iqtisadiýetimiz nemeden okuyan bilim olmadan iqtisadiýet. Bilim üstüne çıkýar daglam. Bu näme aýlan öwrülip gelýär? Demek biz koloniya, interim koloniya. Türkmenistan, yani Türkmen toplulukları halen Rus koloniyası. Bunu bilmemiz gerek. Bilemiz soň, öwrenemiz soň näme etmeli diýen soraw bardyr. Soň özüne sorawa jogabyny özü dörýändir beýinlerde. Şöýlerak yurttaşlar biraz uzakrak boldy. Yani belki bu näme ýygyna ýöredir. Şu exile-lapda sinädim ýaman maglumat kändir. Özüm yurttaşyndan ýazylan maglumatlardyr. Araşdyrmaçylaryň, alymlaryň, iqtisadiýet bolsun, sosiologiýa, antropologiýa öwrenjileriň bu bilimiň var. Uçu görnenok bizi otyby. Şöyle ýagdaýlar. O dili esen bolsun. Sağ oturun.